Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Bu videonun sonunda bir maşgala nädip bagtly ýaşap biler, oňa gözüňiz yeter. Müslüman bir ailede bagtly ýaşamak üçin erkegiň wezipeleri var, aýalyň wezipeleri. Şulary 3 madde bilen aýryp gitmek istedim. Erkegiň wezipeleri maşgalany üpçün etmek, olar üçin alat etmek, üçüncüsü hem olary goramak. Aýalyň etmeli wezipeleri äriň aýdanyny etmek, ýagny itaat etmek. İkinji wezipesi öýüne, özüne arasda saklamak, özüne seretmek, öýüne seretmek. Üçüncü wezipesi çağalaryny gözel terbiýe etmek, Allahy tanıtmak, dini söýdürmek. Eger bir maşgalada şu zatlar bolsa, erkek öz wezipesini, aýal öz wezipesini ýetirse, pul ýa-da mal, mülk o kadar önemli däl. Şu maşgala dünýädäki iň bagtly maşgala bolar. Esselamu Aleyküm.